Sonra İsa olara tımsallar bilen gürrüň bermeye başladı. Bir adam üzüm bağlarına oturdup daşına hayat aylayar. Şerap yasamak üçin üzümü sıkmağa bir çukur gadyar ve bir sany gödöwçülük diňini gurýar. Onsoň üzümçülügini bagwanlara kärendesine berýär da özü uzak ýola gidýär. Hasyl mövsümi gelenne ol bir hyzmatkaryny üzümüň miwesinden alyp geldip kärendeçileriň ýanyna iýberýär. Emma olar onu tutup ýenjeýärler we boş goýup goýberýärler. Üzümçülüğün eýesi ýene başga bir hyzmatkaryny iýberýär. Olar onuň kellesini ýaryp, onu maskar edip iýberýärler. Onsoň ýene bir hyzmatkaryny iýberýär. Olar muny öldürýärler. Ol şeýdip, ençeme hyzmatkaryny iýberýär. Bularyň da käbi ýerini ýenjip, käbi ýerini öldürýärler. Üzümçülüğün eýesiniň ol ýere iýbermäge ýene bir adamy galýar. Olla özünüň ýeketäk söwer ogludy. Oglumy sylarlar öýdüp, ol iň soňuna kärendeçileriň ýanyna öz ogluny iýberýär. Emma kärendeçiler biri-birlerine mirasdar şudur. Gelin, şunu öldürelim. Miras bize galar diýşýärler. Onu tutup öldürýärler de üzümçülükden daşary taşlaýarlar. Inni üzümçülüğün eýesi näme eder? Ol gelip bu kärendeçileri öldürer de üzümçülüğü başgalara berer. Siz mukaddes ýazgydaky ustalaryň ret eden daşy binanyň burç daşy boldy. Muny rebbetdi. Bu nazarymyzda täsin saýyrly diýen sözleri okamadyňyzmy näme? Bu tymsaly özlerine kaktyryp aýdanyny aňan ýahudularyň baş tutanlary İsany tutjak boldylar. Ýöne halktan gorkup, onu galdyryp öz ýollaryna gitdiler. İsany gepde tutjak bolup, Fariseýleriň we Herodyň tarapdarlarynyň birnäçesini onuň ýanyna iýberdiler. Olar gelip ondan: "Mugallim, biz seniň dogruçulugyny, hiç kime tarap göýlük etmeýändigini bilýäris. Sebäbi sen adamlaryň derejesine bakman, Hudaýyň ýoluny hakykat bilen öwredýärsiň. Hany aýt, imperatora salgyt tölemek dogrumy ýa-da dogru däl? Tölälimi ýa-da tölemäli?" diýip soradylar. İsa olaryň iki ýüzlüdigini bilip, "Meni näme üçin synaýarsyňyz? Maňa kümüş teňgäni beriň, göreýin" diýdi. Olar bir teňe getirdiler. İsa olardan: "Bu teňgedäki şekil bilen ýazgy kiminki?" diýip sorady. Olar: "İmperatorynky" diýip jogap berdiler. İsa olara: "İmperatorynkyny imperatora, Hudaýynkyny Hudaýa beriň" diýdi. Olar ona hayran galdylar. Ölümden soň direlişiň ýokdugyny aýdýan Saddukeyler İsanyň ýanyna gelip ona şeýle sorag berdiler: "Mugallim, Musa bize bir adamyň dogany perzensiz ölüp, izyny aýaly galsa, dogany onuň aýalyna alyp, ölen doganynyň neslini dowam ettirmelidir" diýip ýazypdyr. 7 dogan bardy. Birincisi bir aýaly öýlendi. Ýöne izyny nesil galdyrman öldü. İkincisi hem şol aýaly öýlendi. Ol hem izyny nesil galdyrman öldü. Olaryň üçüncüsi hem şeýle boldy. 7si de nesil galdyrmady. Olardan soň aýal hem öldü. Inni direliş günü bu aýal olaryň haýsysynyň aýaly bolar? Olaryň 7si hem ona öýlenip dahyryň. İsa olara şeýle jogap berdi: "Siz ne mukaddes ýazgylary, ne de Hudaýyň gudratyny bilýärsiňiz. Ýalňyşyňyzyň sebäbi hem şunu dälmi? İnsanlar ölümden dirilenne ne öýlenerler, ne de durmuşa çykarlar. Olar göklerdäki perişteler ýaly bolarlar. Ölüleriň dirilişi babatda bolsa, Musanyň kitabynyňky ýanyp duran çaly hakynda okamadyňyzmy? Hudaý Musa, men Ibrahimyň, Ishagyň we Yakubyň Hudaýdyryň diýdi.
Ol ölülerin däl de, dirilerin Hudaýydyr. Siz gaty ýalňyşýarsyňyz. Golaya gelip, olaryň çekişmelerini eşiden Tövrat mugallimlerinden biri İsa'nın olara jaýdar jogap berenini görüp, ondan "Haýsy tawşyryk iň wajyp tawşyryk?" diýip sorady. İsa: "Iň wajyp tawşyryk şudur. Ey Israil halky, kulak goý. Hudaýymyz Reb ýeketäk Rebdir. Hudaýyňyz Rebbi tutuş ýüregiňiz, ähli düşünjäňiz hem güýjüňiz bilen jan tenden töýüň. İkincisi de şudur. Yakynyňy özüňi söýüşiň ýaly söý. Bulardan uly tawşyryk bolmaz." diýip jogap berdi. Ol adam oňa: "Seninki dogry, ey mugallim. Sen hakykaty sözledin. Hudaý ýeketäkdir. Ondan başgasy ýokdur. Onu tutuş ýüregiň hem akylyň bilen we ähli güýjüň bilen söýmeklik, yakynyňy özüňi söýüşiň ýaly söýmeklik, ýakma gurbanlyklaryň, beýleki gurbanlyklaryň hemmesinden has möhümüdir" diýdi. İsa onuň paýhasly jogap berenini görüp, "Sen Hudaýyň şalygyndan uzakda dälsiň" diýdi. Şondan soň oňa mundan artyk sorag bermäge hiç kim milt etmedi. İsa ibadathanada halka öwredi otyrka olara şeýle diýdi: "Tövrat mugallimleri Mesihe nädip Dawudyň oglu diýerler? Dawudyň özü mukaddes ruhtan alham alyp şeýle diýipdir: Hudaý Rebbime şeýle sözledi: Düşmanlaryňy ayak astyna salýançam meniň sagymda otur. Dawudyň özü Mesihe Rebb diýen bolsa, ol nähili Dawudyň oglu bolýar? Ulu mähelle onu hezil edip dinleýärdi." İsa halka şeýle öwüt berdi: "Tövrat mugallimlerden ägä bolun. Olar uzyn don geyip gezmegi, bazarlarda özlerine salam berilmegini, sinagogalarda baş kürsüleri, mejlislerde tör halaýandyrlar. Olar dul aýallaryň öýlerini talap, göz üçin uzyn dogalar okan bolýandyrlar. Şeýle adamlar iň agyr jeza sezebar bolarlar." İsa sadaka kutusynyň garşysynda oturup, oňa pul atýan halky synleýärdi. Ençeme baý adamlar guta köp pul atdylar. Bir garyp dul aýal gelip guta 2 şaý atdy. İsa şägirdlerini ýanyna çagyryp olara: "Size dogrusyny aýdýaryn. Bu garyp dul aýal guta hemmelerden kän pul atdy. Beýlekiler özlerinden artanny atdylar. Ýöne bu hatyn garyplygyna garamazdan elindäki ähli çörek pulny atdy" diýdi.